Aziz ildeşler, selamun aleyküm hal Murad ağa. Aleykümselam kemine vatandaşlar Esselamu Aleyküm hemmeğinize tavrın oturar mısınız? Oy, sağ olun hal Murad ağa. Hal Murad ağa epesli günden beri ekrana da çıkamız yok. Vaktimizin yokluğu için. Benim bir nemesi var, işi var. Indi yöne biz şu tayda yurdun içindeki ildeşlerimize neme bereli yani käbir zatların maglumatını verel soňam. Olaryň täze goşulan böleği bar yurdun içinden. Olaryň bolup gitdiýän zatlaryň, yani yurdun daşynda bolup gitdiýän zatlara habardar bolsun diýip umum bir neme dele. O ýagdaýy gürrüň bereli halmyrada. Bolar başla. Birinciden yurdun içindäki şu korona virus wakasy nemesi var. Bir ýagdaýy var. İldeşler şu arada bir neme goýýas da san goýýas. Ine ol korona Ağustos aýyndan ine möwje alyp başlandan bäri san o tahmini bir sandyr özem iň pes aşagdaky sandyr. Biz şu hemme etraplaryň owalaryna çelle maglumat toplaýas. Yani şu maglumatlar toplanandan soň hasam belli bolar näçe nemedenli. Ýöne 12.000 diýip o görkezildi dün. Ýöne 12.000'den gaty kändir. Şu wagtda çelle owalaryň ortalama koronavirusdan ölenlerin sany 100 bilen 120 arasında owa bolsun şäher bolsun şu ütgeýe şon ýaly bir korkunç neme var, san var. O bir tarap, ikinci tarapdan hem yurdun içinde yani medisina diýilýär. Şo zat hiç ösmedik. Bu bir ikinciden hem korrupsiýa ýatkyn bolma sistemanyň işi hasam kynlaşdyrýar. Dermanlar wagtynda etmeýärler, garaşdyrýarlar. Ýene bir zat şu sistema, ýok sistema o bar ýalyk görülen üçin şoň üstüne yüklenipdir. Köprek olam çöküpdir, yani ýok sistema çöküp bilipdir halmyrada. Häzirem ine ýagdaý şo ýöne şonda da onuň üstüne örtüp gizläp tutjak bolýarlar. Yani bu gizlenýän zat däl, o gizlenýän zat bolsa biz hem görmezdik, o hiç kim hem görmezdi. Yani diýmek gizläp bolanak bu zatlary. Soň o ýagdaý bar, soň ikinji ine okuwa çağalar, ildeşler ine çağalaryňyz iň soňunda o gazanç etmeýär hojalyga neme pul getiren ok, hiç zat getiren ok, yani okuwa çağırylýar. Indi çağalar koronavirusy aýakda geçirýändir. Yani aýakda geçirýär diýen gaty az simptomlar bilen geçirip bilýär çağalar. Ýöne şol bir wagtyň özünde de çağalar ýaýradyjy bolýar, ýokanç keseli. Şo ýaýradyjylyk nemesini öňüne almak üçin çağalaryňyzy okuwa iýermäň. O barır ol mekteplerde öwredilýän zat ýok. Iň azyndan şu 2 aý ýalyk köplenç 2 aý neme berilýär şu koronavirusyň ýaýramagynyň nemesi alynar ýaly. 2 aý ýaly hiç iýermäň çağalaryňyzy. Edil şonuň ýalam o beýleki direktor zawuç ýene näme bar bolsa olara da değişli. Eğer olar dinlemeýän bolsa cezasyny çekerse we ýokanç keseli o ýaýratmana ýol bermek, yani bir insanlığa karşı işlenýän bir jenaýat hökmündedir. İnsanlığa karşı işlenýän jenaýatyň hem bir sanjyk nemesi vardır, cezası vardır. Olam ölüm cezası. O zatlary neme dip durmaly. Indi beýleki tarapdan hem häkimler bar diýä. Häkimleriň atlaryna uğra diýerler. Yani bize häzir o atlar dursun, yani çıkarmamıza gerek yok. Şu häkimler paxta kowalaýarmyş adamlary. Ya bu düýünden ýalňyş bir zat bulam, ýene de edil şol koronavirusa ýaýramany kömek edýän, yani insanlyga garşy bir jenaýat nemesidir. Şonuň üçin o häkimler hem
ýene bir 2-3 ýezek pikirlenmeli bu iş etmänke. Eger ýalňyş etmäne dowam etseler, ýurdun içine barlan wagtda o cezasyny çekerler, gerekli cezasy. Şo ýagdaý bar, indi şu paxta baradaky mesele. İldeşler, vatandaşlar paxta o ýygyn bak sizin borcunuz däldir. Paxtany siz ekeňiz ok. Paxta o size gerek däl o zat. Siz şol ýygylan paxtadan geýmejim o eýin baş giýeňiz ok siz ondan. Şonuň üçin size hiç ýyl neme deýip darayan ýerem ýok. O paxtanyň o hiç bir jogapkärçiligi hem sizin boýnuňuzda däldir. Şonuň üçin o arkaýyn paxta o gitmän bilýäňiz, ona ine şu wagtda çelli aýdýan adamlar ýokdur, ýöne gitmeli däl. O sizin hiç ýyl bir değişleriňize girmeýär. O hökümet işinde işleyen diýip aýdýarlar. Birinciden hökümet işi ýok. Hökümet işi diýilen bir zat ýok. O döwletiň o işi bolýar. O döwletiň hem işi edil döwletiň bolmaýa hyzmat nemesinde bolýar köplenç. O önümçilikde de gata az bolýar. Ine paxta önümçilik işi de o Türkmenistanda o hyzmat nemesinde işleyen, yani bilimde ýa-da medisinada işleyen adamlar o näme üçin önümçiliğe gitmeli, öz borcu bolmayan bir zata. Şonu ýaly bir näme seredip görüň. Şonuň üçin hökümet işi diýip bir zat ýok, hökümet işgär diýen bir zat ýok. O şonuň üçin işten çıkararlar, o çıkarmazlar. O mesele nemetme Barur Türkmenistan o iň soňky nemesine geldi, şu wagtky rejim bilen iň soňky deminde gidýäňiz siz. Häzir bizim taýýarlyklarymız dolu. O bitenden soň ine ildeşlerimiz hem taýýar bolmaly. Ondan soň hemmemiz bilelikde bu biten gutaran rejimi arassalýas onuň izine. Arassalýas we gaýdyp şunuň ýazat döremez ýaly. Ediyas, onuň nädip ediljegini biz gaty gowy bilýäs. Şo arada da taýýarlyklarym gidýär eýem kän wagtdan näri. Ondan soň ine ýurtdaşyndaky ildeşlerimizin köpüsi habary bar, ýöne ýurtdaşyndaky ildeşlerimizin ine şu kemçiligi bar. Ýurdun içindäki ýakynlaryndan habary ýok, asyl bolup bitýän zatlardan ýurdun içinde. Ýurdun içindäkilerem aýtmana gorkýan ýalydy. Indi şu soňky aýlarda hasam ýurdun içi aktivleşdi. Diýmek çydap bolmaz ýaly derejäge gelen bolmaly. Ýöne ýurdun daşyndaky ildeşlerimiz şonuň şo ýagdaýa ýetenligini bilmeli hökmen suratda. Bärde garnyň doýsa ağaçyň nemesinden habaryň bolmaýyşy ýaly ýurdun içindäki ýakyn ýarlaryňyz, dostlaryňyz, garyndaşlaryňyzdan hem hakyky ýagdaýyndan habaryňyz ýokdur. Ýani bundan hem neme bolun, ýani näme diýilýär, duyarly bolun bu zata da. Ýani ýurdun içindäkileriň ýagdaýy gata agyr. Ine sizin ýakynlaryňyz aýdyp bilmeýän bolsa, aýdyp bereli biz. Bir etin kilesi Aşgabatyň bahasyny aýdaly 115 manada çelli çykyp bilýän bolsa, o diýmek o ýurtda näme gutarypdyr. Aýlyňam ortalama aýlyga 1000 manat bolýan bolsa, ýa-da 1000 manada ýetmeýän pensiýa bar bolsa, pensiýalaryň 1000 manada ýetýänini men bilemok. 800, 900, 400, 200 bolanlaryny bilýär. Şo nemede nädip ýaşamaly. Hemme zada nowat bolsa, toğun kilesi 100 manat bolýan bolsa, 80 manatdan başlap 100 manady geçýän bolsa, nädip demetmeli? Sawun, 50 ýan sawun 32 manat bolsa almyrada. Yani men häzir aýdýan, siz belki düşünýän dälsiňizdir. Ine ortalama 1000 manatyň üstünden hasaplap bermeli o zada. Yani 1000 manatdan bir sawun ulanmak üçin 32 manat çykmaly. O et, 10 kilo et bolanok. Bir
aylığa. Şonun ýaly kıyındır ýa-da ikinci tarapdan sizin yani ýurtdaşyndakylaryň o ýurdun içine uğradyan pullarynyň hümmeti düşendir. Yani sizin uğradyan dollarlaryňyzyň hümmeti düşdi. Näme üçin diýseniz, yani dollar 40 manattan ya hatta 42 manattan şu wagt 29'lary görýär. Şo derece düştü ýöne bahalar şo 40 manatdaky bolan ýalagam galmady, ýokary gidýär. Ýokary gidýär, ýokary gitýänleriň hem sebäbi önümçilikde yetersizlik var. Yani önümçilik yok yani aslında da öndürülen o önümün ýurdun içindäki ýurda ýa-da importunda problemler bar. O nam çözmek kıyındır bu zatlary. Ansat däldir. Sizin uğradyan pullaryňyza samana doğru gidýär. Yani dollaryň saman bolan ýeri ýokdur. Ýöne Türkmenistan bunam başardy. Türkmenistan dollara hem saman edip bildi de. Yani hemme näme var olsa içinde döwletin ýykdy. Hökümet diýilen zada asıl ýok. Vatandaşlary, insanlary, halky dargatdylar. Indan näme etjegini bilenok duzağa düşüp kaldy. Şonuň ýalyk bir çykgynsyz we meňzeş bir ýagdaý bar. Goşadyrnaň içinde olara görä çykgynsyz. Bize göre bu halk üçin, o täze Türkmenistan üçin bir pursat misaly. Pursatdyr. Şonuň ýaly hal murada näme bar? Size söz bereýin. Bir demde aklıma gelenleri düşündürüp geçeyin dedim. Awal kemene hakykatdan watandaşlar ýurdun içinde ýagdaý gatağır adamlar gün saýyn şol keselliýanyň sany köpelýär, ýoğunlaryň sany köpelýär. Ýa kemene şo aşawatdaky iými agronomlarynyň bahasyny bir çetine aýdyp berdi. Emma şo taýda ýoğulan adamlaryň sanyny ondan 4 gün odulaydy. Her günne ama 180'den 200 adam, 220 adam ýoğulýady her gün. Indi şol san 300 bilen 400 adam aralygynda. Yani ol bölekçilerim akydyp betşenak, uğurgalýarlarym gazyp betşenak, indi şol ekskavator bilen gazyp şol adamy ýöne hatara jaýlaýar. Şu habary yani diýin öňün diýin Azatlyk radiosyny tasdiklady. Şonuň üçin bärde anılmazlığa hiçbir hilbede tutarık yok. Bolyan zatlar şular ya. Yani mesela kıynanır yan yeri hakikattanın şu kesel, değerte keseli çağaları has çalk yokuşa ve çağaların üstüyle çalk yayılıyor. Kendine doğru etti. Çağalar yeni formada da geçirip böyle sümüğakka ya aydalı bir çalacak kızgını kalıyor. Hani ben iki çoğuluğumun çoğulun keselledi. Yönü izolyasyada bolunsam gözlerinden ağrıyıp çıkmadı vatandaşlar. Şu izolyatsiya değil yani şonun ibaret. Yoksa şu çağırıp getirip bizim öňümüzde oklan bolsalar ya gucağımıza beren bolsalar. Yani ikisanyny ýaşul olsa adam olsa ya mamalarına daýdalarına kidilen bolsa onu görüp näçe adam kesellecek bir maşala. Şonuň üçin şunu duýanlar izolyasyada oturdular. Sadyga baranyny bir keselli çağırıp getirip bütün sadyga gatmaya çağırır keselli. Onu men atasy bilmänler tutdy, sebäp özleriniň şol çağıryn keselliýäniň habary ýok. Ene şeýdip bir wagtda bütün gidip ýatan sadyry ýapdylar. Durmuşyndakylar da ýetdiler. Şonuň üçin özelenip size düşündirýän ugratman çağırlar mektep. Olum özler şuň kun yeňil geçirenle de soň ol içinden ýene de şol başyaly dömüp başga keselleriň açylmagyna ýa mewjudmagyna getirýär. Bir adam organizminde oturandan soň şol bir. Ulu adamların mene derdi ana gaýdyp ýaty görüp otursunuz özüne. On kimin diýilýän zat bol gaty pes eger emede marin her etrawyny her günne 100-120 adam ýogalýan bolsa şol dört etrapda. Oňa da anamsızlyk etmek hiç şeýle ýeme esasy ýok, sebäp ol gelen maglumat bolan saglyk saklaş ministrliginden. Aşawadan gelişýär.
Ene şon üçin aýdýan. Bir azajyk şol seresap bolun, özüňize seredin, çağalar mektebe goýbermä. O taýda okudylýan ilmem ýok, bilimem ýok, şol emma haram bolýan ol adyna şöhret diýip beýgaraýmasar. Ýöne şol keselin ýaýramagyny biziň halkymyň özü günäkär. Birinciden düşündirdik şunça zat etmeli. Ahli gigiyanasyny näçe aýbarydyk belli. Näçe rolik çykardy. Yok, ünsveriyan adam yok şu zatlara. Qaytam şol Türkmenistany akademik ýa-ni o taýdan bu taýdan getirilen reis samalyotlar var. Kemen ol çarjowda ol karantina saklanmayan diýilen suratyň barysa goýsan şol näil karantin jaýdan görürýär. Olur o armiýada da yok olur ýarda. Kravatlar iki taz özüm palatkan içine bularam yanaşıp koyulupdur bir palatkada eğer saklanmalı olsa şu palatkada eğer COVID barmıydı ya şu tayda karantina oturan adam kendi olsa dördüsü olmalı o tayda 40'dan 50'den adam dıkıp koyupturlar. Şunun içinde biri kesellese karının kesellecek görünüp duranda. Onun sonra in erbette adı bizim halkımız para vermeye öğreniştirler. Şol baranny eger sen $200 bersen karantin sana yok öýüne gidip bilýän diýär. Şeýdip bir topar keselli baran adam ene keselli akıtıp ene şäher içinden etraf içinden doganlaryna şuň arasyndan hemmejine ýaýrady. Yani meselem Türkiýeden geldi ay gözüň aýdyn. Ol garnaşlama barmaly, bu doganlam görmeli. Bulan öýüne barmaly, öýe mehman çağırma. Şeýdip şo keseli ýaýrap mewjat etdi. Şoňkun Türkiýede de şol delta mewjud durady. Eger edilýän bolsa. Şonuň ýaly, ene Hytaýda şuň mektebi ýatyrýarlar diýip aýtdylar. Mektep okuwçylary bitmedi. Sebäp kesel şolaň üstünden ýarýan ene olaryň boýuna. Şoň üçin size goý bermek gerek däl, watandaşlar haýyş edýän ýene bir gezip. Öz çağalaryňda eýelik edin, gelecek sizinki şo çağalaryňky şolary bir öpçün edeýin, hiç bolmaz. Bärde howsala düşmek gerekler, bärde gaty sowukkanlyk bilen edilmeli, işlemeli, edäýmeli. Şeýdip biz özümiz goramasak, hökümetden hem peýda ýok, gorag ýok, olaň berýän dermandan hem asla gorag ýok, peýda ýok. Eger gorag peýda bar bolsa, şolar urulan vaksinasynda, iň gowy vaksina urulan kim Aşgabatyň ýaşaýjylary. Ha? Olam näme? Hökümete goly edaralar, ministerlikler, ýol başçylar, ýa-ni egni pagorly, pagonsuzlar. Hana? Eger şolary hakyky şol virusdan gorulýan sancym urulan bolsa, onu näme üçin her günne 300-400 adam ölüp otyr Aşgabatyň içinde? Ýogalýarlarym şol hökümete ýa-ni döwlete hyzmat edýän adamlar. Ya direkt mektep direktori, ya zawus, ya aýdaýly bir Lukman, ya şoňa meňdeş. Şoň o birde garyp basarym däl, şol ulumly bilimli adamlar şol döwleti, şol hökümete elmeden hyzmat edip, şolaň buýruklaryny ýerine ýetirip gelen adamlar. Onuň boýun almamyz gerek. Bir ýyzylmaýan gije günni dowam edýän şäherler kimler gurulýar? Elbetde muhallumlar gurulýar. Keseller oturan özler. Yine de çağıları mektebe çağırıyorlar. Öz zanından geçen ya. Zanından geçen malsanım. Yollaşma oluyor. Özünüz gidin de şol günle mektebinizde oturuverin. Yani halkın çağısını beydip keselletmek ya onları el vurmak bolunak bir cenayetin ulusudur. Yattan çıkarman son cevap vermeli günem gelir. Şuun kun sesini çıkarıp bilmeyen oturan ene atan ertesi gün Haçanlı täze Türkmenistan gurulany sizin ýakanızdan ýapyşar. Ine men çağan sen öldürdüm diýip. Şoňa nähir jogap berjeksin? Moğollar, bura emeler, zawuşlar, direktorlar. Enekeler. Sadık mı diyorlar? Siz ya 5 ay kazanç diýip bütün milleti gıraýmalyň kanun ýok. Ine men gysgaça şu meselede şuna aýtjak boldum. Ýöne halkymyza diýjek lazım. Emin. Bu gaty ol genosit, bu betbaatçylyk, bu gyrgynçylyk, hakykatdan hem gyrgynçylygyň ulusu şu mahat. Beýdip uruş döwründe de açlykdan Türkmenistan adam ölmändir. Men o erim atam beren gurulmaryny dinleýär. Bu açlyk boldy diýe itin etinem, atyn etinem, eşeğin etinem iýdik, pysmaga pystyla çelleýdi. Ýöne ağzından tük görüp ölün adam gaty az boldy diýdi. So künjaran iýip barny çeşip ýaryp ölün bolmasa diýdi aşa düşüp. Atar adamlar ölmez öldü nähilem bolsa uruşdanam diýip şol açlykdanam diýip çykdylar diýip uruşdan.
Mal urus yok, tupan yok. Haysanı görülesin, men adamdan başla asmanımıza durun. Ine günümüzden lowurdap durdu. Ha ne kalan devletlerde gün lowurdan asmanı durdu derme garanti ömür vakti. Ana asmanı durup olsa onu ne için millet kırılıyor. Hem zat temiz olur, hem zat arası olur, hem zat sardın olsa. Ne için onu şudatlar bolup geçiyor. Şudatlar üstüne brothers bir oylunun vatandaşlar. Yine de bir gede kahiş edin. Çağaları hiç bir mektebe koyvermem. Kemeni doğru aytdı. Şu inkubasyonlu periyot ya da şu keselin bir kaynap coşup son yatışma derecesine yetken çağır 2 ay gerek. Şu sen tiyabilen okuyavur koy bolsun edip uğratman. Önde sonda şu çağalar şu mekteplerde alyan alımam yok, bilimim yok. Özünüz o bilýänler. Şu ilim bilimi aňyry baş bolanlar da şu mümkünçülüğüne göre haysi okulca ucak açıp şu çağıran karşılıyor. Yok, yine de siz para verip şu okutmayın. Önde sonunda şu devlette para verip okutulacak, okuldan alınacak diplomdan peydan yok. Bilmem, yine de şu çağıranı mektebe uğratacak. Olmadı da vatandaş. Yine aydılmalı olsa kıyıslaça şu dağıtlardan da var. Gayrat edin, onun yine de bir dağıt var. Kemine. Ve Türkmenistan'ın Karaştırlık Bayramı 27. Oktyabr. Türkmenistan Cumhuriyeti'nin döredilen günü 27. Oktyabr 24. yıl. Inni şonu alıp Qurban olup öz kellesine gelip o getiren fikir bilen 27. sentyabra geçiriyor. Näme sebep? Näme tarihi vaka boldy 27. sentyabrda bir adam çıkmaňy düşünürüm şu Türkmenistan'ın oyunu. Ilımlısı, bilimlisi, devlet işgari, hükümet işgari, kim var şonu yutmadı? Şonun üçün, birinciden ol bayramçılık günü de 27. sentyabr. İkinciden hem pandemiya mevzurup duran döwür 27. oktyabrda da bayram etmek gerekler. Sebep o parada çıkaran eskerlerim ene deňýärsi soň ene Covid-den keseller soň dünýä bilen hoşlaşmaly boljak. Şu zatlaryň göz öňüne getirin, paratdan geçmeli, eskerler. Size yüzlerini aýdýan. Can özüňiziň kidir. Ol öňünde 5 minut ol ağlaca, muğlaca, eşikbilce ayağını patanakladık geçeniz bilen siz kimi korkudiyan? Devletin ol milli goşun bolluğunu şol. Özüňiz düşünýäňiz, men näme bardy diýjek bolýar. Men bu taýda devlet sırrını açyp oturmaýyn, karbasaryňyz bilen bilelikdi. Ýöne haýsy ýagyn öňünde durup biljeksiz. Şu bolşuňyz bilen. Strategler, keredin harby strategler men size aýdýar. Gerekmi şol parasy? Yine kemine gıysam şol, kalan da adam yine de halkımıza aitmalı zatlar var, bermeli maslahatlarımız var. Ha, şu tayda yine de mesafı olsan aitacak oğlum, kemin öyle çarını var, beyleki zenarlarımız var, yigitlerimiz var, enesiz var, çıkarıp otuyorsunuz plakatları, yankı yüzlenmeleri, çağırır koyvermen, rolikleri, neyme şu, yine şu ullukan kömek halkını, düşünür şu işleri, şodur kömek. Bir düşünmese bir düşünür. Bir dinlemese beyleki dinler. Ya dinledik dinlemediği haber verir. Şuraya yazatlar bağırmıştı. Sonra şun rolün üstünü şuraya yağdaydı. Ama gigiyaneden başka iyimi tuğrunun nahil iyimetleri iyisi işte olacak adamlar. Şu keseli yokuşturmalık için ya kaça durmak için şu keseller. Şu zatların rolü edip koyun. Sağ olun hemmenize yaşlar ediyen işleriniz için ülkemine. Katullukan iş. Şu Türkmenistan'ın sağlık saklaş ministerlerinin ve hükümetin etmen oturan işini de oturuyorsun. Bereket. Halmurad avul näme iyi iç belli. Bar da ýöne ýurdun içinde o iyi içeren zat yok da alar ýal pulum yok. Şonuň üçin onu yalandan hem bolsa da menin şahsen bir şonyal bir zat döredesim gelen ok, ona açık aýdaýyn sebäbi. Ýurdun içinde halkymız çörek bilen kartoşka köplençe o köp böleniň iýen zady şoň öwrülip başlapdyr. Gataz içinde ine öňki ýaly palaw bişirýän aýda bir gezek şoňa çeli düşüpdir de. Gataz alypdyr o näme başgalalar. Ýoksa o meýwe önümlerini gatykän iýmeli. O korona nemesinde köp hereket etmeli däl, daşara çykmaly däl. Näme bolan da ýani koronavirusy ýokşan adam. Şertleri nemesi gaty agyr ýöne Türkmenistanda ine bir korona keseli bolsaň onu nädip
o becermesini bilmeýärler. O bilinen ýagdaýynda da ýok da, pul ýok ildeşlerimizde. Şo ýagdaý bar soňam bir gatykan soralýan sora var halbyrada. Şu vaksina etdi şondan soň boldy diýilen sora var. Men onu bärde o gatykan soradym, o nemetdim. O vaksinadan ildeşler, yani vaksinany biz aldyk da o taýda haýsy vaksinany edilýänligini, suratyny, nemeler, neçelli. Sinovac edilýär. Yani o Sinovac'tan o derecede ölmeli däl, sebäbi şunyal bir zat var. Ondan öňe ýaşullara edilip gelinýärdi, yani garrylara edilip gelinýärdi. Olara o kän bildiren okdy o zat. Yani bu awgust aýyndan möjal burada. Awgustun başyndan başlap. O diýmek o nemeden däl, vaksinadan däl. Ýöne vaksinanyň şunyal bir nemesi var. Sinovac o delta ýa-da delta plus variantyna garşy 0%. 0%. O hiç il täsiri ýok. Şonuň üçin o siziň şu wagt edilýän neme vaksina peýdasyz bolanlygy üçin. Ýöne şol wagtda da karantin nemeleri alınmanlygy üçin ýagdaý şonuň ýaly. Ine iň birinji nowatda çağalary uğratmaly däl. İkinji nowatda pakta gidilmeli däl. O pakta gidilse şo taýdan o ýokanç kesel ýok ýa. Şonuň üçin nemetmeli şu biziň aýdýanlarymyza ýaýradyp bilseňiz, o ýaýradym. O dilden ýaýradym ýa-da video görünüşinde ýaýradym. Şo var soň bu ildeşimiz ýazypdyr, o Sapar, o hojamyz saglyklym diýip. O Sapar agan soraýarlar. O Sapar aga saglyklы, Sapar aga bir ýere o duşşuga gitdi. Köp wagtdan bäri şo taýda. O taýdan o gelen wagty soň meni täzeden nemeder, o ekranlara goşulur. Ýöne habarlaşyp durus biz. Şon ýaly bir neme var. Soň ikinji ýagdaý var şu taýda, ine ýurdun içindäki ildeşlerimizden bilmeli. O daşyndaklaryňa köpseýär. Eşitdi, bunu bilýärim. Türkmenistanda ine hökümet ýokdur. O Türkmenistandaky ine hökümet diýip duran zat diýeli, duran bir neme, strukturam diýeli. O guramaçylykly jenaýatçy topardyr. Hökümet ýokdur. Onuň ýaly hökümet bolup bilmeýär. Onuň adyna hökümet diýseňiz ýalňyşarsyňız. Ine ol nemäniň ady guramaçylykly jenaýatçy topar. Ýani buňa siz terrorist diýseňiz hem bolýar. Terror nemesini berýär ýurda şu wagt. Gorku salýar, gorku berýär, anamsyzlyk döredýär. Bu şu zatlary edýän neme terrorizme girýändir. Şonuň üçin ine bu guramaçylykly jenaýatçy toparyň nemesi terrorizmdir edýän işi. Oňa hökümet diýen bolsaňyz, onda diýmek ýa sizi şolardan hasap etmeli bolýas. Olardan hasap edilseňiz hem gynançly nemeler geljek ilerleýän günlerde. O ýöne ýalňyş bolsa aýtmaly däl, o guramaçylykly jenaýatçy topary. O Gurban Gulyny baş tutan edipdirler. Ýöne onuň arkasyndan bir giden o gelmişeklerden başça gelmişeklerle dören, ondan soň içine ýeneden dönük türkmenleriň goşulmagy bilen o bu iş o ýöräp dur. Ýani guramaçylykly jenaýatçy toparyň işi ýöräp dur. Türkmenistanyň başyna gelen hemme zat o ýani başyndan diýip aýtmaýyn, ýöne şu wagt o soňky 2 ýyldan bäri bolýan zatlaryň köpüsünün sebäpkäri ine şu guramaçylykly jenaýatçy topardyr. Bu bir ikinji. Bu taýda halkymyzam gaty neme bolmaly? Ünsçeň bolmaly. O dikkatli bolmaly, sebäbi bu işin beýleki tarapynda halkyň özem oturýar. O näme üçin diýende ine sesiň çykarmazlyk. Ýa-da şu wagt ýurdun içinde ýaşlar has aktiv da aýdyp biler sonra ýaşlar has aktiv. Ýene de o garrylardan bir peýda ýok. Ýöne o garrylardan o bir hil ziyan nemesi var. Goşulma diýilen nemeleri ulanýarlar. Ine şolar guramaçylykly jenaýatçy toparyň o aýlawly ýol bilen nemelerdir, kömekçilerdir.
ona kömek etmeyen diýip aýdybam biler. Yani şoldur. O ya näme bolsa da bu saatdan soň Türkmenistan üýtgeýe, o Türkmenistan täzeden gurulýar. Yani şu zatlary berk bellemeli. Bu zatlar dilde olmaly, boljak zat. Boljak zady hemme kim habary bolmaly hökmen suratda. Şonuň ýaly Halmurad aga meniň bugünlükçe aýtjaklarym. Benim bir kısa goşaýyn üstüne şol hökümetin bizim karşımda dörediyen anti propaganda işleri var da şu halkın o yankı başarsa gözünün odun alacak. Indi halk onu korkmayan olarını bilip dur. Indi ağlağı salıp başladılar da halkın önüne ya gözüne. Ana olgun 2 sany ayağı şıppıklı daydan çıkarıp ne biz gülýärli ýaşaýar, sag bolsun hökümetimiz, sag bolsun ilçihanamız, men ýarawsyzdym, iş berdi, öý berdi, pul berdi, biledmem satyn alýar diýip seret bolar. Bir şular ýaly derejä ýetiripdirler halky, şuň üstü bilen galan adamlary özüne bakyn edip goýjak bolýar. 2 adama mugut bilet alyp berýärler, samolyotda meselem, onuň mende gitmejegine belli. Galan millete mene şeýdip köse saklayacaklar. İlçihandan ýaka soran var. Näme üçin ýollar açylanak 2 ýyl bar? Näme üçin samolyotlar uçanak? Çoňa jogap bersen ilki başlar. Näme gerek bar? Şypykly hereyler gürletdirme otay. Özüň puluny hakyna tutma. Gaýrat edin watandaşa şu aýalyň adyny, familiýasyny, ýaşaýan ýerini, ýygyny galan doğum arnaşlarynyň biri aýdyp berin soňda halka ýetirer ýa. Kimdigini şolun. İýdin akry nähil ýaşaýar, olaryň suraty burasyny bilen görelim. Şolar ýalyk gelmedi, hökümetin alyp barýan, halkyň garşyna alyp barýan propagandasyny biz kontr propaganda, yani karşılık ben propagandanı çıkış etmek. Eğer olar şey diýen bolsa, onu näme üçin? Ana ol entet näme belli, näde ýogulanlar, oňa mentek netijesini halka ýetirer. 55 tane ýigdim bir hepden içinde Türkiýede jaýlandy. Näme üçin olam jesedini uğratmady watanyny hökümet beýle ala diýen bolsa. O 2 tane ol bazarda gök aksatyp oturmaly bir haýa hele getirip biz gülýärli ýaşaýar. O dönükleri nälet bolsa nälet biziň garşyma çykyş etdi. Özlerim ilçihanada oturýar, bize jaý berdi, pul berdi, çay berdi, çörek berdi. Utançly adamy. O halkyň şu gününi görende hana gyrlyp ýaty. Her günü 1000den geçdi. Ýok olýan adamsan. Belki 2000'dir. Halk kemine doğru aýtdyň. Yani şu awgust aýynyň başyndan bäri ene şol delta variant müjap bidiwati. Entek näme gotorjagam belli-de. Öňümizde mene ağırlyk ystan näde çyklar bu halk. Ene ýere çöregi ýok. O ýa-da ýok, alara aýlygy ýok. Biz ine şu ekrana çykmaýanyň bir sebebi şol, watandaşlar şu sizi şu günneki bolup duran zatlar aýdyp siziň hem ruhuňyzy düşürmäli, öz etmeli işlemide de otur, ýurduň içi bilen işleýät, daşy bilen maslahat edýär. Hemme zada aýdybam bolany. Ene şoň ýaly şoň üçin işler gidip dur, siz hem ruhdan düşmäň, ýerli ýerden içindäkileri gorlap bir düşünürüň, şeytin gitmäň, barmaň diýip barmasırlar çağılı mektebe, özlerim gerekmeyecek yerde köçede git çıkmadan adamlar, näme gerek onun aýlanyp görmek. Bular ýaly kynçylykly ýagdaýda koronawirusyň mögüjap duran döwür öýden çykmazlyk has goruň uly bir görnüşi bolup durdy. Şonu aýdym, munyň ýaňy bir soraw berdi, mene göremek bar ekran taparagan sorapdyr. Janysa taparaga da işläp ber, gelir özüne näsip bolsa şonu düşünür weýdi. Oranla men tarapdyna ene başa aýtjak ýok, mene şugullukça watandaşlar sag oturup saglykda görüşeli. Hemmäňiziň öýüňizde saglyk iýdiň zat gararlara çel. Sag bolun. Almurad aga. İyileşler. Sağ olun. İyileşler size de sağ olun.